Merdan Muhammedow. Keminämize alıp giderler var. Ine asılmalılar şolar. Çağalarını bir süründürüp gözünün öňünde nähili bolýaka. Sen kemine de bir enäniň çağajygy. Bizim hem çağamız kemine tutuldu diýen wagtynda men bar yüregim soğuruldum kadıydım. Olaram şonu ýaly bolmaly. Hemmämiz hem şeýle boldy. Kemine tutuldu diýen wagtynda boldy. Men eger bar käşke bu habary eşitmäli ölsedim diýdim. Hemmämiz hem şonu diýdik. Şoň üçin olaryň hem çağalary üçin enatalar çeksin. Nemen konsulluğun heleyi bol oturýandyr ýolda ýörenni afşanaklap o bedrege ýaly priçoskada goýup afşanaklaşýandyrlar. Konsulluğun heleyi, komitediň heleyleri, o heleyler sürünmeli, olara zenan diýilmi, olara heley diýilýär. O heleyler çağalaryny görsün, şolar komitetler görsün. Bular yeke asmaly bolany. Türkmenistanyň çykarmaly däl hiç ýerde. Halkymız ayağa kalmaly. Birleşmeli, Türkmenistany almaly, biz olardan ahar almaly. Owuldan depede öldürülen adamlar, ne güzel adamlar, akıllı, hukukçu diýsen hukukçu, Türkmenistany ýerinden galdyrajak adamlar öldürdü dämi? Biz olardan ahar almaly. Gaçan ýagdaýynda da Interpol bilen getirtmeli, ýöne biz ahar almaly. Şoň üçin hem täze Türkmenistany biz gurduk, ýöne dikeltmeli ýerine. Guruldy. Keminämiz guryp taýýarlap berkitdi. Ýöne dikeltmeli şonu. Halk ayağa kalmaly, muny dinlemeli. O edip Gurbanguly gorkudan bolmaly, ola gorkudan kişi bolmaly komitetler bilen. Olaram gorkan kişi bolup ýygyrlyk gezip bersen, bir gün sen erkek diýmez, götüňden deme derler. Götüňden zorlarlar. In gowy ýerşýärdik. Etmän ýörlermi ýoksa? Şoň üçin hem halk ayağa kalyp watanymyzy gazanmaly da biz erkinlige çykmaly.